Salam. Dünya gowa adamla eginde durya diýip eşderdim. Emma ol men başyma gelýänçe hiç oň manysyna düşünmedim. Başyma geldi, düşündüm. Men durmuş gurmadymdan öň talip döwrümdi. Kursaşymyň doganynyň bardygyny men soraýanyny aýtdy. Mugallim ýöne arasyna gitarada aýdym aýdýady. Men şo wada aýdymçy islemeýändigimi aýtdym. Garaz eýle bolly, beýle bolly. Men razy boldum. Razy etdiler. Men oň bilen görüşdüm. Talip döwrümde okumakluk hem durmuş kyn boljakdygyny aýtdym. Ýeňersidi. Men oň bilen durmuş kurdum. Ýöne ada durmuş boldy. Men her gyýdyň arzu edýän gelinligini görmedim. Öýde bir adamyň sözi ýürýärdi. Aslında ýollaşym meni gowy görýärdi, ýöne nämedir bir zat onu saklaýardy. Bir aýdan soň şol gorkýan giýjek durmuşym başlandy. Men günnüz okuwda bolýardym. Öýe gelemden soň, agşam nahardan soň ýollaşymy görmeýärdim. Bir gün öýde bolsa 3 gün giýjek durmuşdy. Maňa bolan mehri ýokdy. Öýüňe gelmäge gidäý, okuwňa gatnamagam aňsat bolar diýip köplenç meni atam öýüme urajýadylar. Şonda günne bir gedek jaňa seýdýärdi. Bolmasa olam ýokdy. Ýaşanmyza 8 aý boldy, çagamyz galmady. Derman, ukol alsam belki çagamyz bolar. Onsoň ol ýollaşym maşgalam diýerdim. Günne daňdan 5-6 açenli gözümden akan ýaşlar bilen galýadym. Gelýärdi, günne de gokdy. Bir günem men gorkuzmak üçin, belki men ýitirmekden gorkar diýip, men atam öýüme gaýtjakdygymy aýtdym. Haçan giýjek durmuşumdan çyksaň, meni alyp gidäý diýdim. 5-6 gün atam öýümde boldum. Çağaçyga garaşýarlygymy duýdum. Şol gün men eň bagtly günümdi. Men oňa çağaçyga garaşýanymy aýtdym. Ol bolsa men bilen aýrylyşjakdygyny aýtdy. Asla çağa islemeýändigimi aýtdy. Yer ýarylmady. Menem oňa girmedim. Garaz onu da men oňa garaşdym. Çağaçygynyň boljakdygyna begener düşünür geler diýdim. SMS ýazýardym, jaň edýärdim. Hiç hili jogap bermedi. Bir gün jaň geldi, allym begennim. Biziň düşünşmegimiz isleýändigini aýtdy. Menem begenjime kuş bolup uçdum. Geçen günlerimiz, elbet günlerimiz ýatlamaly geçsin diýdim. Bir azajyk wagt görüşdik. Soňam öýünnäkileň meni islemeýändigini, başga birine öýerjek bolýandygyny aýtdy. Men düşünmedim. Gowranda 5 aýlyk çagam bardy. Günler geçdi. 9 ay boldy. Mehriban oglumy elime aldym. Doganlam gaýnyneme habar edipdirler. Boşluk oglatyňyz boldy. Olardan gelen habar şeýle boldy. Özüňize ýaşy beýin bolsun, gaýrat edip oglumy görkezmäň, bir görsem mehri gider. Ýollaşmam sizden arany üzüm diýipdir. Şo günler geçmejek ýaly. Oglum bilen balnitsada da şerik edýärdik. Adamlar maşin bedep begenip çağaçyklaryny bedep alyp gidýärdiler. Biz bolsa 2 bolup balnitsadan gaýtdyk. Allah jana şükür. Men şu durmuşumda meni bagtly edýän, ýaşamagma güç berýän oglujygymyň jany sag bolsun. Ýöne qakan yer boş. Anhada oglum bir ýaşady. Bir gedek görmedik qaqatyndan aýrylyşmak baradaky ardaýadanlyk hakyna habar geldi. Suwda bardyk. Men aýrylmajakdygymy aýtdym. Belki düşünşür, bir gün gelir himmedat gowy bolar diýdim. Ondan alan jogabym
talak, talak, talak diyen sözi boldy. Bir de wagt berli. Ol wagty dolmanka birinji gede toy edýän ýaly ullun toy etdi. Biziň bilen ömürlük aranaşdy. Şu gün men üçin iň gorkunç günümdi. Allah jan bagtly bolsunlar. Ýöne oglumyň günäsi näme? Ene men durmuşum. Bolup geçen zatlary içimden çykarmak üçin, oglum bilen bagtly ýaşamak üçin durmuşumy dowam etmeligini düşündüm. Men size şu zatlary gurrun berýänimin sebäbi adam hiç hileki ruhtan düşmeliyken her ýagdaýda da gowa adamlar gabat gelýän ekeni. Hudaýjan maňa da şeýle adam garşyma çykardy. Gowhar gelneje diýip bir bardy. Ol meni ugurup durdy. Sewda ugurup durdy. Pul kömek etdi, söz kömek etdi. Meni öz aýagymyň üstünde üstünlükli durur ýaly ýoly ugurup durdy. Oňa sag bolsun maýdan. Ýüregimden hoşallygymy, hem mehriban ejen jana, kakam jana, oglumy menden eý görüp seredýänlikler üçin, arkamdaky dagym mardyg üçin, şeýle maňa duýulýanlyk üçin minnetdarlyk maýdasym geldi. Seziň akballar sahypaňyzda eger men ýaly gelinler bar bolsa, durmuşlar şoglamadyk gelinler. Olagym öňünden ýaşlarda ýaly adamyň çykmagyny arzu edýär. Eger şeýle bolanlygyna öz aýaňyzyň üstünde duranyňyzda azda känne ýeňil bolýar. Çağıcığım sağamançıl olsun. Hem dilegim hiç bir çağı kakasız olmasın. Sağ olun.